Gepleyer Azatlyk Radiosu. Hepdeniň jeminiň leýartyny. Gepleşikleri Pragadak studiodan men Ýogşan Annurwan alyp barýaryn. Gepleyer Azatlyk Radiosu. Hormatly dinleýijiler, bu hepde Azatlygyň web saýtyny iň köp okulan habarlaryň başyny Türkmenistanyny ýüzlerçe adamlyk nowatlar adaty ýagdaýy ögürli diýen atlan çap edilen habar çekýär. Türkmenistan Covid-19'a karşı görüş üçin $1 milyon alar. Emma ilaty maska dakynmagy gadagyn edýär we sport çärelerini gurnaýar. Özüni helaklan eskerin derňew tamamlandy. Onuň özünden başga günäkar tapylmady. Türkmenawatda karantin astynda saklanýan 15 töwerek adam karantin zonasyndan gaçdy. Garaşsyz neşir Mary vilayetinde geçirilen ýene bir protest çäresi barada habar berýär diýen atlan çap edilen habarlarymyz hem bu hepde iň köp okulanlaryň bäşligine girdi. Bu hepde iň köp dinlenenleriň başyny özüni helaklan eskerin derňew tamamlandy. Onuň özünden başga günäkar tapylmady diýen atlan çap edilen gepleşik çekýär. Marynyň ilaty azyk getmesiligine närazylyk bildirip protesta çykdy. Awtoýollary baglady. Türkmenistanyň karantin astynda saklanýan 15 töwerek adam karantin zonasyndan gaçdy. Türkmenistan Covid-19'a karşı görüş üçin $1 milyon alar. Emma ilaty maska dakynmagy gadagyn edýär we sport çärelerini gurnaýar diýen atlan çap edilen gepleşiklerimiz hem bu hepde iň köp dinlenenleriň bäşligine girdi. Bu hepde iň köp görülenleriň öňüni koronavirus testleri barada 5 saat bilmeliýän atlan çap edilen video maglumat çekýär. Türkmen görnüşleri 10-njy hepde atly fotosergimiz hem köp görüldi. Koronavirus infeksiyasy nähilýär. Karta täzelenip durýar. Global pandemiýa we köpçüliklerin çäreler. Türkmenistan bütün dünýä saglyk günni bellädi. Murat nädip tutuş bina Covid-19 ýaratdy diýen atlan çap edilen maglumatlarymyz hem bu hepde köp görüldi. Bu hepde iň köp gurrun edilenleriň başyny Türkmenistan Covid-19'a karşı görüş üçin $1 milyon alar. Emma ilaty maska dakynmagy gadagyn edýär we sport çärelerini gurnaýar diýen atlan çap edilen habar çekýär. Şeýlede okujularymyz Türkmen prezidentiniň gapçygy diýilip tanalan Aleksandr Dadaýewiň inniki derejesi tutsak hem bolup biler diýen atlan çap edilen uly öwrümli makala reaksiýa bildiripdirler. Hormatly dinleýijiler, siz hem azatlygyň gozgaýan temalaryna ses goşup öz pikirlerinizi aýtmagy, şeýlede gozgolmaly meseleler berilmeli habarlar bilen bagly öz tekliplerinizi ortaga atmagy çagyrýar. Hepdeniň jeminiň leýartyny. Türkmenistanyň prezidentiniň 12 ýyllyk anamdar kömekçisi bolan Aleksandr Dadaýewiň birden Aşgabatdaky düşegüntli wezipesini terk etmegi synçylaryň arasynda dürli çaklamalaryň döremegine sebäp boldy. Azat Ýewropa Azatlyk Radiosynyň Merkezi ýurtlar boýunça analitigi Bruce Panner Aleksandr Dadaýewiň prezident Berdimuhammedowyň gapçygy hökmüne tanalanlygyny, emma onuň inniki derejesiniň adynyň tutsak bolmagynyň hem mümkinligini öňe sürýär. Azatlyk bilen gurulýan ýerli synçylaryň köpüsiniň tasdiklamagyna görä, Dadaýew we onuň dogany ogly Berdimuhammedow häkimiýet başyna gelenden soň ýurtdaky iň baý adamlaryň birine urulgy we erkin telekeçiligiň öňüne uly böwet basyp, senagatçylar we telekeçiler birleşigi diýilýäniň agyr monopoliýasyny öretdi. Gepleşiklerimizi Bruce Panner'iň makalasy bilen dowam etdirmeden öň Aleksandr Dadaýewiň ýurtda döremegine umyt baglanan hakyky köp partiýalyk medeniýetiniň gijikmegine ýetiren täsirler hakynda gysgaça durup geçmek isleýär. Bu ýagdaý barada gurrun edilenini Azatlyga interwýu berip, ýurtdaky Demokratik partiýany tanqidlan Gelnimrat Nurmuhammedowyň ykbalynyň soňa geçmek mümkin näl. Amnesty International halkara günäge çykuramasy 2013-nji ýylyň awgustynda Türkmenistanyň odalyk hökümet ministri Gelnimrat Nurmuhammedowyň 9 aýlyk mejbur bejerişden soň azatlyga goýberlendigini habar berdi. Gelnimrat Nurmuhammedow 2012-nji ýylyň 5-nji oktýabryna paýtagyt Aşgabatda ýaşaýan şäherinde tutsak edildi. Halkara günäge çykuramasy onuň Demirgazykdaky Daşol welaýatyna, ýaşaýan ýerinden 600 kilometr uzaklykdaky neşe goýdurulýan merkeze iýerlendigini, emma onuň garşysyna hiç bir aýplamanyň eglan edilmändigini hem habar berdi. Şeýle-de Amnesty International guramasy öz geçiren barlyklaryna Nurmuhammedowyň neşe bolmagy bilen bagly hiç bir deliliň tapylmagyny aýtdy.
Ol 2011-nji ýylyň dekabryna Adatlyk we Adat Ýewropa radiosynyň türkmen gullugyna beren interwýusynda ýurtda demokratiýanyň ýokdugyny, adam hukuklarynyň bozulýanlygyny, dolanyrjy Demokratik partiýanyň bir kanun guramadygyny aýdyp türkmen hökümetini tanqid etdi. Şol interwýudan bir näçe gün soň häkimetler Geldimurat Nurmuhammedowyň başgarasynyň eýetçiligindäki guruluş firmasyny ýapdylar diýip Amnesty International guramasy ýazdy. Dinleýijileriň Aleksandr Dadaýewiň wezipesini terk etmegi bilen Geldimurat Nurmuhammedowyň 2013-nji ýylda azatlyga goýurilmeginiň arasynda nähili baglanyşyk bolup biler diýip soramaklary mümkin. Geçen ýylyň aprelinde bir ýyl odal pazygaly ýagdaýda aradan çykan ýazgy yerli synçy Amanmurat Bugaýewiň tasdiklamagyna görä Geldimurat Nurmuhammedowyň neşekeşlikde aýplanyp mejburi bejeriş hastahanasyna iýerilmeginiň arkasynda hakykatda prezident Berdimuhammedowyň we Aleksandr Dadaýewiň biznes hemde syýasy wagtlar gezlenýärdi. Amanmurat Bugaýew bu arada 2018-nji ýylyň iýul aýynda azatlyk bilen söhbetdeşlikde şeýlediydi. Geldimurat'ın neşevetlik bakılmanın büyümünü şadurda şüpheli. Geldimurat'ta başlıyor devletlik program bilen daha şovlu olunur. Partiye görecek olunur. Ondan olana Maral Tayyip'den bolup deyip Geldimurat'ın neşevetlik bassalarda. Şolar olmanın o da başta hakavarlığına zıptalarını dava ettiler. Bir Geldimurat'tağı. O Geldimurat'ın katı düşünceli olanma olur. Evet çöpledi olan bir şey yukarıda etti. Kampiyetin başlığı da milletler havayetinde. Etker yukarıda etti kampiyetin başlığı. Son gelip Aşkavat Karkon Partiyasının birinci sekretari. Sonundan ol Çilen Prezident Sekretariyyatı diye vice-premierden hukukları ululu dağılım. Son medeniyet ministrinin. Ondan hemen Dadaýewiň partiyasına ruhsat verdiğini bilip Dadaýewiň da çıkışı var. Şu gazetlerde İskıra'da rahattı. Men doğrudan için çok oğurluk ettim. Çok oğurlan pullum yerine koyuyorum ben bunu emrettim. Ona neşmer oğradan anırfı görünüp duran oğru, iyiliğinde boynap duran adamda parti direktler, ulemen birleşiyorlar, Sovyetler ruhu edilen bizim partiyanın sol dörtçük partisinden Irvet Parti olanlar genel dava ettiler da Geldimurat'ta. Geldimurat'ta iki doğanıga çok kötü olur. Ondan aslında ne olayım ben edip onun iki doğanına araya verdiler da Markaman bilen baydan oğun, işleden oğun diye. Radmoy doğrularına. Senin gelmeyişi 9 ay yığmadılar da tezenle de gelin tezenle de baş oldu. Haklattırlar da tezene varamda uçmak bulanı okuyduğundan ilk sefer da vardım tezene görecek oldum. Hormatly dinleýijiler, ýaz Amanmurat Bugaýew bilen 2018-nji ýylyň iýul aýynda geçirilen söhbetdeşlikden gysgaça bir bölegi dinlediňiz. Hepdäniň zemininiň ýardyňy. Türkmen prezidentiniň gapçygy diýilip tanalan Dadaýewiň inneki derejesi tutsak hem bolup biler diýip Adat Ýewropa Adatlyk radiosynyň merkezi ýurtlar boýunça analitigi Bruce Panier ýazýar. Türkmenistanyň ýelesine ýygyny düşüp bolmaýan prezidentiniň 12 ýyllyk anamdar kömekçisi bolan Aleksandr Dadaýewiň birden Aşgabatdaky düşegüntlik wezipesini näme üçin terk edenini barada açıklamalar köpelmese azalmaýar. Türkmenistanyň kuwatly senagaçylar we telekiçiler birleşiginiň başlygy bolan Dadaýew, Gurbanguly Berdimuhammedowyň görnetini ileri tutulýan we anamdar maliýe kömekçileriniň biri bolup, ýyl içinde prezidentiň gapçygy diýilip atlandyrylmaga çenli baryp ýetipdi diýip Panier sözüni dowam etdirýär. Türkmenistanyň tebii gaz we nefis sowdalaryna gönlün dahyly bolmasa da Dadaýewiň birleşigi Türkmenistanyň eksport edilýän önümleriň ýaryndan gowragyna ýyl teşkil bolup durýar. Türkmenistanyň ýokary derejeli resminiň birden pensiýa diýinçe çykmagy köplenç ol resminiň tutsak edilmegi we çynlyky jinayatlarda aýyplanmagy bilen utgaşýar. 72 ýaşyndaky Dadaýewiň diýinçe almaga çykanyny 1 aprelde ma'lum boldy. Ýogsul şondan 2 hepde odal bu birleşige ýene bir 4 ýyl möhlet bilen başlyk saýlanypdy. 2006-njy ýylda ilkinji türkmen prezidenti Sapar Murat Niýazow ýogalandan soň Berdimuhammedow Türkmenistanyň baş tutany boldy. Ol 2008-nji ýylyň martynda senagaçylar we telekiçiler birleşigini öretdi we Dadaýew onuň başlyklygyna belledi. Bir geňen aý seçgidi. Niýazow Dadaýew 2002-nji ýylda korrupsiýa aýplamalar sebäpli Aşgabat şäheriniň häkiminiň ornwasary wezipesinden oşadypdy.
Emma muňa garamazdan Niýazyň ölümünden soň Dadaýewyň bagty birden çügmäge başlady. Bozgunlukdaky türkmen aktivistleriniň ýöredýän Türkmenistanyň Kronika saýatynyň 2018-nji ýyldaky maglumatyna laýyklykda Dadaýew 2007-nji ýylda öz guş toplumy kärhanasyny giňeltmek üçin 5% bähwit төлöw bilen 2 ýyllyk möhletini $10 million gowrak serişdäni kardarly. Şondan gyýyska wagt soň Owuzlyk ministrliginiň ýer serişdeleri gullugy onuň guşçuluk firmasy üçin Ahal welaýatyny 30 hektar ýer we guşlary iýimlemek üçin iýimlik ekinler ösdürip ýetişdirer ýaly aharly 500 hektar suwarymly ýer. Daha şol welaýatyny 500 hektardan gowrak ýer bölegini bölüp berdi. Soňra Energiýa we Senagat ministrligi bu guş toplumy üçin elektrik we ýyladys ulgamlaryny çekdi. Şondan bäri guş toplumy Türkmenistanyň şäherlerindäki dukanlaryň we restoranlaryň köpüsini guş eti bilen öpjün etdi we Dadaýewy ören baý adam öwürdi. Dadaýewyň baýlygy onuň 2008-nji ýylda Türkmenistanyň Senagatçylar we Telekiçiler birleşiginiň başlygy bolmagy bilen hassa köpeldi. Bu birleşik 2010-njy ýylda Arskal Täjirçilik bankyny hususy diýilen banky döretdi. Aýdylmagyna görä ýurtdaky kärhanalaryň köpüsi bir iş etjek bolsa Arskal bankyndan karz we kredit almaly boldy. Şeýle de bu birleşik Arskal gaziýetini öz syýasy partiýasyny Türkmenistanyň Senagatçylarynyň we Telekiçileriniň partiýasyny öretdi. Senagatçylar we Telekiçiler partiýasy Türkmenistanyň 2012-nji ýylda döredilen ikinji syýasy partiýasy hökmüne hasap alındy. Ondan öň ýurtda diňe Türkmenistanyň Sowet döwründäki Kommunistik partiýasynyň ady ütközülip döredilen Demokratik partiýa bardy. Azat Ýewropa Azatlyk radiosynyň türkmen gullugynyň maglumatlaryna görä, Türkmenistanyň Senagatçylar we Telekiçiler birleşiginiň inni takminan 24180 agdasy bolup, ol döwletiň esasy guruluşçysy bolup durýar. Mysal üçin aýdylsa, Berdimuhammedow şu ýylyň fevral aýynda bu birleşige Ahal welaýatynyň täze merkeziniň guruluşy üçin $1,5 milliard möçberini serişde bölüp berdi. Berdimuhammedowyň ogly Serdar Guruluş Senagaty ministrligine bellenmezden öň Ahal welaýatynyň häkimidi. Yine de bir azaýyp mysal bolsa, Aşgabat bilen Günnäwärdaky Türkmenabad şäheriniň öňkü çärjegiň arasynda 600 kilometrlik ýokary tyýylykly we köp uğurly awtolow ýoluny gurmak üçin hem bu birleşige $2,5 milliard dollaryň bölünip berilmegi boldy. Ulu awtolow ýolunyň guruluşy resmi taýdan Günnäwär Türkmenistany Günwatarda ýerleşýän Hazar Port şäher Türkmenbaşy bilen baglanşdyrmak maksady bilen 2019-njy ýylyň ýanwar aýyna başlandy. Şeýle de Dadaýewyň birleşigi köp gatly kwartira zaýlaryny, mahallarçylyk bazarlaryny, awtolow durulgalaryny, döwrewap kottejler, hatda Balkan welaýatyna baglykçylyk fermasyny gurmak ýaly işler bilen hem meşgullanýar. Sporta gedek gelenne bolsa, bu birleşik 2017-nji ýylyň sentýabryna Türkmenistanyň ýapyk binalarda söwüş sungatlar boýunça geçirilen adiýat üçin serişde toplady. Sebäbi şol wagt hökümet esasy eksporty bolan tebii gazynyň bahalarynyň arzanlamagy sebäpli aljyrap, Aşgabatyň ilki orsiýet, soňra Eýran ýaly 3 gaz aljysyndan ikisini ýitirmegi netijesinde uly nagyt ýetmezçiligi bilen ýüzbeýiz bolupdy. Elbette, Dadaýewyň maşgalasy hem baýady. Onuň ogly Vitali, dogany Aleksey dagy hem Türkmenistanyň bir näçe uly kärhana eýe boldy. Onsoň haçanna 2020-nji ýylyň 17-nji ýanwaryna birleşigiň döredilmeginiň 12 ýyllygy bellenende 2020-2024-nji ýyllar üçin başlyk saýlamaga ses bermek üçin 600-den gowrak biznes agdasy bir ýere toplandy we Dadaýewy täzeden başlyklyga saýlady. Şeýlelikde haçanna Senagatçylar we Telekiçiler birleşiginiň geňeşi 1 aprelde başga bir mejlise toplanyp Dadaýewyň diňe ýaşa çykmak baradaky ardasyny kabul edýänligini oglan edenni bu ören geň taň bolup göründi. Egerde Dadaýew diňe ýaşa çykmagy planlaşdyran bolsa, näme üçin ol muny 17-nji martda geçirilen maslahatdan odal aýdyp başlyk saýlanmaga toplanan agdalaryň başga bir täze adamy başlyk saýlamagyny gazanjak bolmady. Dadaýewyň birden wezipesinden boşadylmagy onuň basym jenaýat aýplamalary bilen ýüzbeýiz boljakdygy we özüniň ummasyz uly meçherdäki baýlygyndan mahrum ediljekdigi baradaky çaklamalaryň orta atylmagyny alyp geldi. 2009-njy ýyldan bäri içeri işler ministri bolup işlän İskender Mülükowyň golaýda ýüzbeýiz bolan ykbar hem bu çaklamalara esas bolup hyzmat etdi.
Berdimuhammedow onu il maskarasy edip 2019-njy ýylyň oktýabryny wezipesinden boşatdy. Müliköw dekabrda döwlet telewizionyny eli kanally uly möçörlerde para alanlygyny we döwlet serişdelerini ogurlanyny boyun alýan we tobe diýen şekilde görkezildi. Bu soňky ýyllarda ýurdun ykdysadyýatynyň yaramazlaşmagy, işsizligiň, esasy harytlaryň ýetmezçiliginiň we inflasiýanyň ösmegi bilen döwlet telewizionyny bir näçe gezek görkezilen tanyş sahna boldy. Uzak ýyllar ýokary döwlet wezipelerini işlän öňkemellerler. Berdimuhammedowyň kemsitmeleri aslynda döwlet telewizionynyň kameralarynyň öňünde öz wezipelerinden hyýanatçylykly peýdalananlyklaryny we bir kanun mal mülk toplanlyklaryny boyun aldylar diýip Azat Ýewropa, Azatlyk radiosynyň Merkezi ýurtlar boýunça analitigi Bruce Panner'in makalasyny aýdylýar. Gepleýär Azatlyk radiosu hormatly dinleýijiler, hepdeniň jemini raýat aktivisti Nurmuhammed Kanaw bilen söhbetdeşlik esasyny dowam etdirýär. Söhbetdeşligiň temasy Türkmenistany bilim we ideologiýa meselesi. Türkmenistanyň prezidenti Gurbanuly Berdimuhammedow golaýdy altyn nesil guramasyny öğretmegi. Tapawutlanýan okuwçylar altyn, kümüş we birinçi medallar bilen prezident stipendiýasy bilen syýlaglamagy teklip etdi. Şoň bilen birlikde ýerli synçylaryň köpüsiniň pikirine görä Türkmenistanyň prezidenti Sowet döwründäki tejribeleri barhaken dolanyp gelýär, ýagny bilimi has ideologiýalaşdyrmak, siýasalaşdyrmak meýli bilen hereket edýär. Ýaşlaryň beýnesini ýuwmagy olary öz rejimine wepaly adamlar edip ýetişdirmäge synanýar. Emma ikinji tarapdan ýurtdaky garyplyk, ykdysady meseleler adamları şol sany ýaşlar hem ören pikirlendirýär. Çağlar mekteplerde ýaşlygyndan deňsizligiň köp mysallaryna şaýat bolýarlar. Bu ýagdaý Berdimuhammedowy juda arada galyrýany meňdeýär diýip adyny aýtmalyk şerti bilen gürleşen ýerli synçylar Azatlyk radiosyna aýtdy. Nurmuhammed ağa eýsem siz näme pikir edýärsiňiz? Berdimuhammedow birden näme üçin 7 ýaşdan 14 ýaşa çenli aralykdaky çağlar hem altyn nesil guramasyny guramanyň içine jemlemegi niýet edinimiň sebäbi näme? Bunun sebebi ýoksun köne Sowet döwründen görelýär. Sowet döwründe de şo 7 ýaşdan 14 ýaşa çenli pioner diýip bardy. Son komsomol geçýär 14 ýaşdan soň. Ol komsomol döwre Türkmenistanyň ýaşlyk guramasy bar. Inni şo 7 ýaşdan 14 ýaşa çenli şol aralyk boşlukdy. Bu boşlukdan gelecekde ýetişýän nesil şoň akylyny şo ýaşdan eýem beýni ýuwmak bilen ýanky öz ideologiýasyny siňdirmek ýaşlara şo pikir bilen ýedilýär diýip düşünýän mene. Näme üçin diýseniz, mahal agyr ýagdaýda ýaşlaryň bu zatlar görýär. Esasy şu zatları görünne pikir kuyi diýilýän zatlar bilen deň gelmeýänini görüp başlaýar. Şonu öňürtülecek bolup, öňüne aljak bolup etýän hereketi. Men pikirime ýokşan şol. Inni siz ýaşlaryň görýänligini aýdýaňyz, ýagny durmuşdaky zatlar bilen aýdylýan zatlaryň deň gelmeýänligini ýaşlaryň köpüsiniň düşünýänligini aýdýaňyz. Şoň bilen birlikde mundan öňkem türkmen mekteplerinde Berdimuhammedowyň kitaplary okudylýar, onuň enatasy görelli adamlar hökmünde görkezilýär. Umuman bir Sapar Murat Niýazow döwründe şeýledilipdi. Odalky Lenin buruşlarynyň deregine, Lenin çünkleriniň deregine türkmen was çünkleri ýa buruşlary döredilipdi. Soňky döwürde bolsa Berdimuhammedowyň özüniň we enatasynyň wasp edilýänini gaýdylýar. Şoň bilen birlikde de ene soňky ýagdaýlar nägili adamlaryň juda köpdigini görkezdi. Internetden, YouTube'dan görnüşine göre nägileligini aýdýan, gön aýdýan, açyk aýdýan adamlar barha köpelýär diýmek, adamlar ýurtdaky deňsizligiň netijelerini ýa-da sebäplerini belli bir derejede göz ýetirýärler. Olar bu deňsizlikde, bu ýagdaýda esasan Berdimuhammedowy onuň ministrlerini, onuň häkimlerini, hukuk, kanun goraýjy edaralaryny aýplaýarlar. Eýsem Berdimuhammedow altyn nesil guramasyny döretse, şu tendensiýanyň halkdaky oýanyşyň öňüne alyp bilermi? Dogry, ýani ýurtdaşynaky ýaşlar diýdiňde, hakykatdanam. Ýurtdaşyna çykan ýaşlar başga durmuşy görýär. Ýurdun içindekiler ken bir bilgisiz adam ýok ahyryn. Bir çala eşdýän olmaklary mümkin, ýöne edil özüň ýurtdaşyna çykyp, ýaşap, şo durmuşy görüp, Türkmenistanyň
içindäki durmuşly deňeşdirmek olsa başga da. Şoň üçin ýurt daşyna çykanlar, görýärler, başga döwletlerde başga durmuş bar eken diýerler. İnsanyň ýagdaýyny, hökümet halkyň aladasyny etýänligini bulatlar görenden soň hakykatdan pikir köýýär adamyň. Ondan şonu düşünýärler. Bizim öz ýurdumyzda bulatlar es bolmamy kady. Inni gitdiçe Türkmenistanyň ýagdaýy has erwetleşýär. Ýani bilim ýagdaýym. Bilimde Niýaz döwrüne bir çökürdi. Berdimuhammedow döwrüne has erwet ýagdaýa geldi. Näme üçin diýseniz, inni bir okutjak bir spesialistim ýok. Nämedir mahal ýetişen soňky nesille okutjak. Öňki bollumlar ýa aradan çykyp giden ýa pensiýa çykan ýa ýurdu taşlap giden olardan ýetdik galan olaýmasa galan bollum ýok ahir. Atady ýetişen bollumlaram şu mahalky bilimi alan bollumlar. Olar näme berip bilýär? Şoň üçin ýa-ni mahal ýagdaýda bilim okuwda ýokary okuw bilimlerde çökdi, has beter. Niýaz döwrüne beter çök. Ondan hiç wagt bilimi ideologiýa bilen birleşdirmeler. Bilim diýilen zat ol umumy dünýäde ýokary derejäge ýeten teknologiýa, başga bir täzelikler bulun hemmesini öwretmek gerek. Sen ideologiýaň ol adama bilim bermeýär. Sen ýöne on beýni ýuýan, ideologiýaň berýän. Ýöne ony alany bilen o ýaşlar bilimli bolmaýar. Şoň üçin hakykatdan hem şu mahal Berdimuhammedow etjek bolan hereketleri ol şo öňüni almak, ýetişýän nesliniň öňüni almak. Näme üçin diýseniz, ýagdaý Türkmenistanyň has gitdiçe beterleşýär. Has agyr ýagdaýda onuň ýaşlar görýär ahirin. Ýurt daşyna çykmasa da ýurdun içinde öz maşgalasyny dowungarlaşylan umumy halkyň ýagdaýyny görenden soň pikirini üýtgemesin öňüni aljak bolup etýän hereketi. Inni Nurmuhammed ağa Berdimuhammedow häkimet başyna gelenine şo Niýaz döwründäki ruhnamaçylygyň netijelerini belli bir derejede görýän ýaly dören emele gelen ýagdaýa kadrlar meselesini emele gelen ýagdaýa düşünýän ýaly hereket etdi. Ýagny bilim reformasyny öňe sürdi. Emma ýurtda ygran edilen bilim reformalary işlemetdi. Ýurt içindäki magarif işgärleri adatlyk bilen söhbetdeşlik taýdýarlar. Munyň hem sebäbi olar esasan ideologiýa bilen bagly, çäreler bilen bagly. Berdimuhammedow talap edýän dawaralary muallimlaryň, okuwçylaryň juda köp wagtyny alýar diýip olar zeýrenýärler. Berdimuhammedow bir tarapdan bilimli nesli yetiştirmek meselesini gaýta dile getirýär. Ikinji tarapdan mene şuňal ideologi çäreler öňe sürýär. Bu ýagdaý ýurdun ykdysadyýatyna geljekde has agyrdyýan ýetirmezmi? Bilimli kadrlar bolmasa kärhanalar işläp bilermi? Önümi öndürilip bilermi? Bilim hemme zadyň düýbidir. Bu bilimli nesliniň ýetişmesi, bilimli halkyň bolmasa ýurdun çökmek bilenler, diňe. Şoň üçin bu şu mahalky bilim alýan ýetişýän nesiller olar şuňky umumy dünýäde ösen teknologiýa, dünýädäki ösen bilimler, bu zatlary bilmese, bu zatlary öwrenme bilmeýär, alma bilmeýär. Näme üçin diýseniz, olaň ýanky mektep, onuň ýokary okuw jaýlarda alan bilimi ýetenok. Yaman pes derejede. Şoň üçin bular şu mahalky ýetişýän nesil bular başara bilmeýär. Başarmasa da diýmek sen ýanky iqtisadatyňa da sen agadyňa da hemme taraplaryň diňe gatyp pes derejedäki spesialistler bolar. Tonýal bolsa da onuň sen ýokary bilimli spesialistin bolmasa, onuň sen näme siýasatyň bu şuň siýasatyň ol oň ýerine alyp bilmeýär ahyryň ýanky bilimli spesialistin ýerini. Şoň üçin iqtisadatyň hem sen agadyň hem diňe çökmek bilen bolar. Nurmuhammed ağa Türkmenistanyň bilim krizisinden sizin pikiriňizçe nädip çykmaly? Esasy ýurt bilim sistemasyny Türkmenistanyň üýtgeçek bolsaň, onu öz çağlarını, aktıklarını okutyan okuwda, kıyaly okuwlarda okutmaly, yetişýän nesli. Onun ideologiýany bilimle garşdyrmaly, ideologiýany bilimden elini çekmeli. Şondan ha üýtgemek mümkin. Bu halky ýagdaýda diňe ýankaýşmaly çökmek bilen bar. Hormatly dinleyijiler, bir raýat aktivisti Nurmuhammed Hanawyň pikiri. Eýsem Türkmenistanyny ýaşlara, çağlara berilýän bilim boýunça siziň pikiriňizçe nähili özgörüşlikler geçirilmeli? Ol özgörüşlikler nähili edilenine geçirilip biler?
Bu arada öz pikirlerinizi aýtmaňyza çagyrýar. Şunuň bilen hepdäniň jeminiň nowatdaky sanynyň soňuna geldik. Gepleşiklerimizi dinläniňiz üçin köp sag bolun. Azatlygyň tolkunlaryndan aýrylmaň.